Недавно нам он экономику препо- этот, давал уроки по экономике. Neme türkmenlere. Что надо вот так делать, надо вот так делать, надо сяк делать diýip. Тогда экономика хорошая будет в Туркмении. O ekonomikasy onuň neme adamlardan bir zat ederin diýip pul pul çöpläp öz nemesine öz nuždasyna ulanmak bar puly. Şuň ýaly ekonomika onuň. Adamlardan pul toplamak. Обобрать людей. Maňa bir gün jaň etýärden öň. Men diýä bir bilen efirde oturýan diýä halk üçin diýä. Işläp bilemok. Dogay senem işläp ýörsüň pul pul ber maňa diýä-de. Pul toplajak diýä. Sebäbi men diýä halk üçin diýä efire çykýan diýä. Wagtymy gidirýän diýä. Blin, сука.